tamaşaçylar, edil aýdym saat söýjiler. Siziň her biriňizde mehribanlyk ýaranmarsyn. Goý siziň hemişe uzak, sagdyn, owadan ömrüňiz bolsun. Sonugata sarpaly gahrman arka dagly gahrman serdarmyzyň janlar sag ömürleri uzak bolsun. Mehriban ileşler, gepleşigimiziň başynda şanly garaşsyzlyk bayram bilen gahrman arka dagly gahrman serdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy süýsüremizden gutlaýar. Goý hemişe watanymyz awadan, ýurdumyz parahat bolsun. Edip doğanlar, gepleşigimiziň başynda şeýle ýakymly köňül arzuwlaryny ýaýlam arkaly size ýollap, Aşgabat şäheriniň berkararlyk etraf häkimligi bilen bilelikde taýýarlaýan Sunugaty Perwaz aty gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Sen uçmak itlesen kanat bolardym. Sen uçmak itlesen cennet bolardym. Sen uçmak itlesen kanat bolardym diýip süýji hem pesay hem bilen aýdyma başlaýan Ustad Halipa ýekiji jümläniň üstü bilen müňlerçe dinleýijiniň kalbyna mehri bagışlaya. Halipaň gözlerini yumup, aýdymyň içine girip, ýerine ýetirip oturşyn synlanyňda ustadlygyndan habar berýär. Dünya nähri döwünlerni bolardym. Türkmenistanyň halk ýazyjy Atamurat Atabayewiň sözlerine döredilen bulaýdym. Türkmenistanyň halk artisti Agmuhammed Saparowyň ýerine ýetirmegine dinleýijileriň kalbyna mehri bagışlady. Kamil şygyr Ustad Halipanyň zekini bilen saglaşyp, oňa belent hormatly at getirdi. Mehriban tamaşaçylar, bilen bugun gepleşigimizde siziň isleýleňizi nazarda tutup, Türkmenistanyň halk artisti Agmuhammed Saparowy gepleşigimizde mehmançylyga çağırdyk. Jewzady kıyana Halipa, hoş gördük berege. hoş boldun. Halipa, ene bugunlar diyarımız toylu günler garşylaya. Gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň saýatyny biziň her bir günimiz bir taryhy wakalara beslenýär. Ene ýurdumyzyň ýurt garaşsyzlygyna eýe bolan günlerim elbetde taryhymyzyň sahypalaryna altyn harfler bilen ýazyldy. Garaşsyzlygyň bize bagş eden günleri dogrusyna bir ýakymly söhbet etsek, söhbetimiziň başyna. Başysyna bilen Gahrman arkadağımızı, Gahrman arkadağlı ferdarmızı, vatanımızın garaşsyzlyk bayram bilen tüýsüregini gutlayan, olara uzak ýaş dileýän, vatanımızın agzy birligi, parahatlygy, atuzlygy üçin alyp barýan işlerine ulu üstünlikler arzu edýän. Bütün halkymyzy, Türkmenistanyň ähli raýatlaryny garaşsyzlyk bayramy bilen tüýsüregini gutlaýan. Köp sağ olun Halipa, arzuwlaryňyz hasy bolsun. Halipa, siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy, dögürdeş aýdymçylarymyz ýerine ýetirenlerini halk akşyň aýdymy diýip bada-bad tanaýar. Megerem bu siziň sunugatda öz ýoluňyzyň aňlatmasydyr. Bunu şey düşündürüp bor, men ilkinji gezek elime mikrofon alıp öz etrafymyzda festivalda çykyş edemde 75-nji ýyl menen mektepde okuýardym. Şondan beri bugüne
50 yıl geçipdir. 75-nji ýyl, 76-njy ýyl soň men watan gullugyna boldum. Watan gullugynyň gelenden soň 80-nji ýyl, 90-njy ýyla çelli, 90-njy ýyl, 2000-nji ýyla çelli. Her 10 ýylda bir ýaşlar ýetişýär. 15 ýaşan çağalara 25 ýaşy dolýar. Hawa. 5 ýaşyň çağalar 15 ýaş. Hawa. Şolaryň köpüsi şu wagt meniň deň duşlarym siziň ýan gaýdýan sözleriňe gaýdýarlar da maňa tuğulama. Ben ençe bagşy aýdymçylara, ýaş aýdymçylara awa halipa bollun, göreli bollun, seniň aýdymlaryň üstünden olar sahna çykýar. Men begeni ýa ol ýanky mysal üçin bir eknekende miweti köp boldy gowda. Meniň hem durmuşym şoň bilen geçdi. Kän aýdymlar döretdim şu 50 ýylyň içinde. Ana şu ýyl biz oğlanlar bilen ýeşip 50 ýyl sahnada 50 aýdym diýip bir diskam çykardyk. Konsert çykardyk, albom çykardyk. Onu men size de getirdim, gowşurum size. Bayramlaryňyz bilen mutlu. Ana şol albomda da şu 50 ýylyň içinde aýdylan aýdymlaryň iň bir taýlamalaryny taýlap alyp bir ýadygarlyk garşyn diýip etdi onu. Vatanymyzda aýdym sadyň ösmegi üçin ähli zatlar ediler. Studiýalaram bar. Täze entek dünýäniň köp ýerini entek nähilik faz gurarlygyny bilmeýän faz gurarlarym bize gelýär da ilküne. Biziň fazanlarymyzam, aýdymçylarymyzam hujurly bir gowy bir ýapşan işlerine şonu alyp çykmasalar oturanoklar ýöne ýere. Sunugata sarpa bada halipa biziň watanymyzda işläniň bir görülse, sunugatyňa sarpa bolsa, elbetde sunugat adam tam joşýar da. Dogry. Biziň watanymyzda halipa şägirtlik ýoly ýürüýdi, gahrman arkadagymyzyň özüniň aýdymçylaryň, fadanlaryň, sunugat işgärleriniň aladasyny edýäniň bir Moskwa. Şoň üçin biziň ýaş aýdymçylarymyzam, halk artistlerimizdem, at kazanan artistlerimizden, çeper hıvıçıklarımızdan aktif katnaşıyorlar. Hem ehli bayramçılıklara, konsertlere, tuğulama, matlağa soruyorlar. Ya misal için bir aydımı men yerine getirecek olsalar, can edip soruyorlar şu halipa şul aydımın şu sözü doğru diyen men ya ne doğru mu? Hem mesela mümkün olduğuna çelli cevap verip şolara gollu veriyoruz. Bugünlere gelip yettik. Ona da hormatly gahrman arkadagymyzyň bize aýdymçylara, sadanlara, sunugat işgärlerine goýan hormaty, hormatly gahrman arkadagymyz maňa öz gitarasyny sowgat etdi. Men bilen bile aýdym aýtdy. Näde söýmän, öz watanyny söýmän, öz arkadagyny söýmän bu dünýäde näde ýaşap bolsa. Şu adamyň özüne zihin bar bolsa, şu ýerde zihinni görkezmäge mümkinçiligi var. Köp sağ olun halipa. Indi sözümüzün dowamyny bir hasam tomoşaçylarymyza täsirli bolar ýaly aýdym bilen dowam edäýin. Siziň bir joşup ýerine ýetirýän sagol arkadagy atly bir gowy aýdymyňyz bar. Meniň iň gowurýan aýdymlarymyň biri hormatly gahrman arkadagymyzy ýürekden çykaryp döretdim men onuň fadyny, sözüni özüm ýazdym. Aýdymym ýerine düşdi. Şoň üçin goý ýylgyny dinlediler. Mehriban tomoşaçylar dinleýän jalan gepleşigimiziň mehmany Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammed Saparowyň ýerine ýetirmegine gepleşigimizde aýdym bilen dowam edýäs. Savul size arkada Feylagama, hormatıma, tirpayma Yine büt alkış size arkada Vatan hakta aydın saz çalar Mertelen eylersinlerinde kalsın Vatanın şanı fil İlgünün kutbalı fil Bütün kulli Türkmenin deyip arkadağıydı
geçen deyip yedi arkana dayan. Madam Türkmenlüğüne uysan yan diyen, mantın kuru kemiğine morlan epizler olmuy, sen halkının bir er olmuy. Gül vatanın şanı fil, il günün kutbalı fil, bütün kulli Türkmenin deyip arkadağıydı. Ömür uzak bolsun, sarpanı ginerime dolsun. Yollarım ak bolsun, akbağı etsin. Ağız kıyar bu netinler, yolları dolan etsin. Ömrümü çaltan. Gül vatanın şanıdır, il günün ıkbalıdır. Bütün kulli Türkmenin deyip arkadağıydı. Gül vatanın şanıdır, il günün ıkbalıdır. Bütün kulli Türkmenin deyip arkadağıydı. Gül vatanın şanıdır, il günün ıkbalıdır. Bütün kulli Türkmenin deyip arkadağıydı. Halipa, ata kesbi oğlu halal dileni. Sizin oğulluğunuz, sizin dörücülük dünyanızın meyveleri. Oğulluğunuzun sunugat yolundan gitmegine özünüz dövtalap bolup mıdınız? Her bir en atan arzuy. Menin oğullarıma en tek mektepten emeğin şu maşinda, öyde, nirede mayintafon olu derrip, şu basıp açardılar da en mayintafonu şu qatam koyup tefinem kıyıqarardılar. Ha. Ön mektebe vardılar, okudular, da ettiler mektebi otoranlarına biri futbolist, biri ekonomist, dünyalık fikirler vardı. Ha. Ondan soň ikisi maýdymy uğurlaydy bilen şöhradan bayram kılan. Ondan bagşyň çağalar hasam ýökdörek boljak onu her kim garaşýa da. Ha. Lan bagşyň oğlu bolsa ne tuwlama atabaýyň oğulları aýdyp ýör. Başga da kän Rüstem Halif, Kaka Saydymçyly, kän bular oğlanlar öz kakalarynyň ýoluny dowam edenler. Meniň iki oğlum şon dowam etdi onu begendim. Indi men birazjyk arkaýlaşdym. Indi ne ýaş diýilen dat saklanýan dat däl geçýär, nähile özüňe seretsenem durmuş diýilen wat geçýär da şoň üçin şu adynny hasam gowanýan Şöhrat Türkmenistanyň atlan artistine adnaly Gahrman Arkadağymyzyň buyrugy boýunça Bayram Hanam häzir hyzmat edip ýör watanymyza, oňam gelejekde ýanky netip bolsa hormatly Gahrman Arkadağly terdarymyzyň bayraklaryna munasip bolar diýip arzuwymyz, niýetimiz bar. Galy berse de inni ayaga galyp ýola düşendiňler bulary ilmide ama hadyny, sözüni düzedip eýtmegen, bunu etmegen, bunu etdin, onu etmegen. Halifalyk edýän. Düşündirmeler. Jaň edip telefonuny käwet gijede durýar. Hakyky sunugat toýda da toýum çykyş etmeli. Ýöne sahnedir. Telewiziýanyň üstüne öz watanyny wasyp etmek, Gahrman Arkadagyny wasyp etmek, Türkmenistanyň gelejegini, tebigatyny wasyp etmek aýdymçylaryň birinji boşlary bolmaly. Öz watanyny wasyp etmek. Aýtsaý o arada aýdymlar, olar tuwlama. Meniň kän töýü barada dörden aýdymlar, ma şonu aýtsalarym ýeterli bolar.
gözlerimde ayrıcağı var mı? Bana tesir etti senin sözlerin, ay gözlerin başka birine var mı? Garip patşanına sözler diydiler, gecelerine otlu koynak değdiler. Seni garip patşa dilli tüydüğüm, aklın aşkın tutarına tar mı? Seni garip patşa dilli tüydüğüm, aklın aşkın tutarına tar mı? Gece günü yürüp hepin dinledim, sen kalbıma köy koydum bilmedin. Gece günü yürüp hepin dinledim, sen kalbıma köy koydum bilmedin. Yüreğimde neme varın bilmedim, bilmedim bu karamanla iş olur. Yüreğimde neme varın bilmedim, bilmedim bu karamanla iş olur. Gülütür kıymağınım kaşlarım, yar yaşını barabar sen yaşlarım. Yürütünü kalkıp gitse saçlarım, halkaları beni alçaklar. Geceler çektim sen gıybım bari, ölüp karanlı gözümün ağrı. Yalkımın yağtanlar yakın rağı, altımın yanvarda yağan var. Yalkımın yağtanlar yakın rağı, altımın yanvarda yağan var. Gece günü yürüp hepin dinledim, sen kalbıma köy koydum bilmedin. Gece günü yürüp hepin dinledim, sen kalbıma köy koydum bilmedin. Yüreğimde neme varın bilmedim, bilmedim bu karamanla iş olur. Yüreğimde neme varın bilmedim, bilmedim bu karamanla iş olur. Vurup deyip gideninle hoşlaşmağa gelin var. Fırkalanım bu cahanda, arzularım sensin var. Fırkalanım bu cahanda, arzularım sensin var. Yâgılarım uğraşırlar, yâgılara kadınlara. Yâgılarım uğraşırlar, yâgılara kadınlara. Düşmedim dün yani işine, ne günler faldı başıma. Gecelerine girip düşüme, sen deyip yanıma.
Onun kuytugün yaşa boyar kara gölün. Bugün sana yalnızım buna mani yakınlar. Bugün sana yalnızım buna mani yakınlar. Yadigarlı uğraştırma yalnız kara kapınlar. Marhalanım bucağındı Halifa, size şeýle sowallarny ýüzlenesim gelýär. Haýsy aýdym aýtsaňyz, şol aýdymyňyz meşhurlyga eýe bolýar. Muň syry nämedir? Munun sırrı Ercan. Menin pikirimçe bilmedim yanlış yer mi doğru mu yanlış mı? Menin pikirimçe men şol aýdymy aýtmazdan ýoň içimde şol aýdymyň başyndan aýagyna çel görýär jöň nälik boljagyny. Ondan soň maňa esasy sözleri şeýle bir sözler gözläp tapmaly, gaty agyrym bolmaly, ýeňiljek bolmaly. Bir insan dinleýänni derewş şonuň bir kulagyna baryp düşerýär bolmaly, ýadyna galar ýalyk sözler bolmaly. Ondan şolar ýaly odan sözleriň gapdaryny odan sadam bolmaly. Ondan o sadyňym başyndan aýagyna çel men görmäni, şu elimden gelene diýen şonuň başyndan aýagyna çelli şol nähile bolýar şol. Ondan soň ýazga durýan men onu ýazýam. Soň ýazdan tamam çykaram. Ondan aýdym men öňlere täze aýdym çykarsam ýazsam ilki bilen ýany ýollaşym biwä getirip dinlediydim. Olam tuwalama özüniň zehin barda onun şu jaga şeýer bir hyl bolupdyr. Bilemok özüm pikir edip gör, ýani men üçin şöýra gowy, ýani şöýer bir hylrak bolupdyr diýse, oýlar pikirlenýän bar. Doğrudan şu ýerini birazjyk bir ýanky düzlemeli, tekizlemeli ýerler bolýar. Ondan bolly baýdym gowy diýdi gidýär. Men öýlenmezden öňüm kän aýdymlar döretdim-de. O wagtlarym şol aman gülmi ýanky şirine arat soň 80-nji ýyllardan soň dören aýdym. Kän aýdymlar men döretdim ýanky hindi kinolaryny görüp şo hindi kinodaky aýdymlary dinläp şolaryň aýdymynyň sadyna özüm goşgu diýip goýarýardym. Ýene şol ýanky kynma aňtatmy biljekler ýöne men pikirimçe aýdym döretmek üçin içki duyguýuň güýçli bolmaly. Sen şol aýdymyň sözüni, sadyny başyndan aýagyna çel näýlik boljagyny entek ýalmankan görmeli. Men pikirimçe bilmedim. Kompozitorlar, şahirler men bilen olarlaşýarlar, mulalaşmaýar ýöne. Men özümde bolýan zatlar şeýletdim. Ençe gözüm içinden geçmemi sayman gözüm. Nehrin artar gün-günden kalıbını yükseyen gözüm. Nehrin artar gün-günden kalıbını yükseyen gözüm. Şarlayan kim damlıyın bağıtım, oldum benim sıyınmalı tağıtım. Bu cahanna gözlen bağıtım, kendilen duyan gözlerim. Bu cahanna gözlen bağıtım, kendilen duyan gözlerim. Geçtim ömrümün görüpi, bir bakışta verdim yerki. Kalpta coşun sadım senki, seninki dünyan görürüm. Kalpta coşun sadım senki, seninki dünyan görürüm. Yılgırşına, karayışına, bana taraf yürüyüşüne.
kamil görüşünü gözlerim hayran gözlerim senin kamil görüşünü gözlerim hayran gözlerim olsun şirin canım, sen balım, sen imanım. Bana vakti devranım, aklımı hayrar görelim. Bana vakti devranım, aklımı hayrar görelim. Yemlerşine, karayışına, bana taraf yürüyüşüne senin kamil görüşüne gözlerim hayran gözlerim senin kamil görüşüne gözlerim hayran gözlerim bana vakti devranım bana hayran gözlerim kanka doğuşun zadım senki halkın ağında bir ýatda galan aýdymlaňyz bar. Ene çyn söýügi aýdymlaňyz bar. Başga da bir näçe gowy aýdymlaňyz bar. Şu ýerde ýende bir zat belläsiň gelýär. Haýsy aýdymyňyz bir halk köpçüligine ýetirseňiz, şol aýdym başlan wadyna gutorýança hökman şo dinleýijini ýa tomaşaçyny hüňlenmäni mecbur edýär. Bakym ýadyňda galýar, öňiň oşanyň duýman galýar. Halipa esasy haýsy şahyryň sözlerini aýdym döredýär. Şu benim arkadağı döwrümizden şahyrdy Atamurat Atabayev. Ol çyn söýügi diýen goşgy 2010-njy ýyllarda da dörekdir o goşgy. Onu kän telewizionyada da okapdyrlar. Men gawat gelmädir. 2016-njy ýylda, 2017-nji ýylda telewizionyň üstünden bir jurnalist okudy bolýan. Bilmem kimin şahyrsy şahyrka diýip derrew jaň edip tapyp ony soradym. Haýsy şahyryň goşgusy diýip onu Atamurat Atabayewiňden bildim. Allym goşgyny. Ol aýdym bolsa goşgy ömür bolýar. Emma kitabyň ýüzüne galsa galýar. Okana düşünür, ýöne aýdymyň üstülen düşündirden hasam düşünükli bolýar goşgy. Maňa da ýejäme düşdi. Ol aýdymam ýerine düşüp çykdy. Fadynam özüm oýlap tapdym. Hormatly gahrman arkadaşymyz bilen ýerine ýetirdik. Aýdym ýerine düşdi. Owadan sözleri bar. Ol sözleri dinläp söýmän, söýülmän ýaşap bolar. Ol goşguda, ol sözlerde, ol duýgular. Sen uçmak isleseň ganat bolardym. Sen uçmak isleseň cennet bolardym. Sen gowanmak isleseň toprak bolardym. Sen saýa küýseseň ýaprak bolardym. Senin islegiňçe ýaşajak bolup dünýäň ähli düzgünlerini pozardym. Berekella ol. Şu birinji kupletini dinländir men edim. Bu goşgy aýdym bu. Bir gün Atamurat şahyrymyz aýatda da bir bayram çykdy. Men bilen gawat gelip gapdyrma şonu. Ýoşluk bilen ak Muhammed indi bu goşgy sen kollu diýdi menki däldi. Çyn töýüge gitdi bolan ýöne aýdym bolup. Indi sen kollu bu goşgy diýdi menki däldi. Menem şahyr Atamurat berekella men bilmedim kimin yüreğime bir uryan olmalı. Sen uçmak isleseň kanat bolardym. Sen uçmak isleseň cennet bolardym. Sen
bağlardım. Seni üflenince yaşayacak bala, dünya nehri düğünlerini bağlardım. Söýgi adam yaşadı ya. Söýgi adamın yüreğine höwet berýär, saglyk berýär. Kan aýlanşy müýtgeşik bolýar da söýgen söýlen adamın. Sen güýzedin saralyp solap, yaprağını düşürün bağdep tolardım. Sen kışı güýzedin dar bolup ýagar, sen tonsu güýzedin sen yani güldeden pantılın yara, dünyanı dövüne salardım yine. Gülleri güldeden güller açardım, gülü güldemeden salardım yine. Bir senin koynuna yaracak bolar, senin üflerince yaşayacak bana. Can çekirdim ağlama, fırlat girirse gönlüm ya adamından kaçmadım. Seni canım bile söyleyen bolsam, boşka talıp bu sırları her gün açmadım. Boşka talıp bu sırları her gün açmadım. Erkek adam bilen ayal maşgalan arasyn näki söýgü däl söýgü diýmek. Ýurduny, watanyny söýmek, tebigatyny söýmek, asman, zemini söýmek, munyň gyşyny, ýazyny, tomsuny söýmek. O söýgü, uly söýgü bolar. Beýik söýgüni söýmek. Hem beýik söýgüniň içinde söýülip ýaşamak. Men şu pikir bilen şu aýdymy ýerine getirdim, aýdym ýerine düşdi. Hormatly gahrman arkadamyň ömrü uzak bolsun. Baha verdim men aýdyma. Özüm tuğlama görýäňde näýlik oğdan aýdymlar döre diye bizim sahnalarda yerine getirýär aýdymçylar, şäherler emmäm. Oğdan aýdym bolsa, oğdan aýdym bolýar. Hormatly gahrman arkadamyň döreden aýdymlarynyň şu haýsy birini alaýym. Ýatda galýa, hawa. Özbek dogurlamyzam aýdy otyr. Azerbaýjan da oturup dogurlamyzam aýdy. Ol derrew ýapşy adamyň beýinsine ýapşy. Gowaýdym, ýeňilaýdym, düşünüklaýdym. Sözleri oğdan. Onuň ýerine ýetirmekligim gerek. Onuň üçin gahrman arkadamy o Bekinem bar, Sungotam bar, ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun. Köp sag bolan Halipa. Ene söýgü barada gowy sözler aýdyp berdiňiz. Goý elmydama söýün insanlanmaz, söýün barlyklanmaz, ýanymyzda bolsun söýgüden insan kalby hiç gaçan aýra düşmesin.
men yine yolorana şol gıydan aşkına del divana ol gıydan garabı şerender fede men ol gıydı görmefem do bilmerim ol gıydan garabı şerender fede men ol gıydı görmefem do bilmerim o dünya yerimden demetin için bu dünya yerimden demenin için benim bu kalpteyim demetin için benim bu kalpteyim demetin için şerini bir hat kimin teyfim geliyor yüreğimin pek gülüne derefim geliyor seni dünya indiren mehriban ile başıgıpnın bebir diyetim geliyor seni dünya indiren mehriban ile başıgıpnın bebir diyetim geliyor Açıltan bağının gülü men aşık boltadan bağımı bülbülü hayrayan dillerim demetin için hayrayan dillerim demetin için şerini bir hat kimin teyfim geliyor yüreğimin pek gülüne derefim geliyor seni dünya indiren mehriban ile başıgıpnın bebir diyetim geliyor şerini bir hat kimin teyfim geliyor yüreğimin pek gülüne derefim geliyor seni dünya indiren mehriban ile başıgıpnın bebir diyetim geliyor Halipa köp sağ olun. Ine gepleşigimizde gowy soýugy hakynda bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Köp sağ bolsun aýdýar. Goýdaraçylygyňyzda ýene de şeýle aýdymlaryň sany köp bolsun. Halipa ine bolsa söhbetleşigimizde dowam edeýeli. Halipa ine wagtyň salymy ýok da, wagt diýeniň bir geçip barýar. Ine şu ýyllaryň geçmegi bilen siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz başgalaşýarmy? Men başgalaşdyrmak onu. Şu 76-njy ýylda döredin aýdym näýlek boldy ýöne şu döwrüň taýat guralları bilen çalmaly bolýar. O döwürler biz dep tar akordeon onu bunu bilen çalýardyk da aýdýardyk. Bu wagt bolan bu näýlek taýat guralları bar, näýlek kompýuterler çykdy. Şoň alyk edile ýöne şol aýdymyň özüni galýa içinde. Ütgetmeýän özüni. Ondan ýeni täzeden jan beren ýaly bolýar da bir döwür geçen aýdyma halk aýdymlarynyň aşygy men halk aýdymlarym. Men çağı kam Urad Geldilyas
radyoda kulağıma degse barıp otururdum da. Doktor yaça. Bilemek sesini kovuyor ya. Yani çuval vakşini radyoda gitse, biri barıp şun hingin vadım dinlep, halk aydımlar kovuyor ya. Umman aydımlar. O şun için halk aydımları ähli şu atgam yaş estrad aydımçılarının men şolaryň içinde ýüreginde halk aydymyň heňleri bolmagyny isleýär. Şol süýjülük berýär. Ben täze aydym döredende senin şol aydymlaryň türkmen halk aydymyna kakuuna girmeli. Şonuň bir owazjygy bolmaly, şonuň bir tagamjygy bolmaly şu bizim ata babalarymyň halk aydymyň. Şonuň gitjek ýeri ýok, ökman dinlenir. Na bize güneş, destan, ulu eğer toparlar var da, onlar bütün dünyada Türkmenistan'ı tanıttılar. 83. yıldan, 82. yıldan bir täze estrada emele getirdik bir sahibi artık filan. Oğlum şeyle bir vatanına, yurduna berilin kompozitör oğlunu. Yani güneş toparına da işledi, destan toparına da işledi. Ondan Nuriye Tokkay filan işledi, Atabay Çarguli filan işledi. Ve onun haytı oradan olsa çaliyat da aydım. Ol yankı özellikteki Halipan uğrundan olsa, estrada uğrundan olsa. Ondan biz şeydik ben bir täze estradanın ýuşunlugyny çıkardık 83. ýylda. Ondan Atabay Çarguli'm şoňa geçti, gitara, baraban, onu bunu alıştırıp bizem şoňa başga da oğlanlar köperli. Ondan birden yankı şol güneş bilen destanyň toporunyň ulu sahnalarda edýän, daşary ýurtlara çykyş edýän bir renklerini biz toyda görüp başladyk. Toyumuz bilen. O şeydi bizim toyumuz bütün estradaya uğurlup gitti. Ýoksa ondan köpelerce dutar bagış çağırırdılar toya. Bir gün diňe oturup dutar bagışı dinlenerdi. Ay ertirem gelin gyzlar çağılar tant etdiňip bir aydym taýyp goýardylar. O kiçikçe kalonkojuklar bardy. Şoňlar dangar tam urtum geçki diýär toýlary. Ama son 82. ýyldan soň düýünini ýetkirdi. Toýlar uşgunly boldy. Yani estrada geldi, gitarımı, täze, fad urarlary. Oyna şuna çellem, ne derece yetendir ondan erine ya 40 yıl geçipdir. 40 yılın içinde bizim vatanımızın estradası şu an hiç milletinkinden pes verdi. Or daşar yurtlara gidiyor yine bizim aydımçılarımız, sağdanlarımız Hatay'da oldular, Japonya'da oldular. Onlar bizim aydım sağımızı kovuyor, gün oraya täzelik da olur çünkü. Aydym düşnüklidir, ähli dille de diýilýär. Ola dilimiz bir bolmasa da yüreklerimiz bir hem milletler. Ve geçmişimizin ýatdan çıkarmalar, halk aydımlarımızı, halk bağışçılarımızı, şuun kuğunumuza beğenmeli, erterki günü de kow ýaşy dileler edip, nesip bolsa yine de aydımlar çıkarır, aydımlar döreder, saatlar döreder deyip, ýaşy niýet bilen, umyt bilen ýaşap ýöre bermeli. Ýoksa bir an gaýdyşyňyz ýaly wagt ýaman batmy geçýär. Köp sag bolun Halipa. Halipa diýilýär, adam hiňlenende özüni bagty duýýar diýilýär. Hemme aydymda hiňlenip bolanokda, bir ýüregiňe ýakyn aydym bolsa, bir sözler saňa has ýakyn bolsa, ana şol aydymlary insan hiňlenýär. Gaty dogry. Ine tomoşaçylarymyz bar häzir bize tomoşa edip oturan, olar sizden bir näçe gowy aydymlara garaşýandylar. Gepleşimizin şu ýerine ýene de aydym bilen dogam edäýin. Başlasın. Yatlayan kollarım kalgar, karışyan tenayım diyen sözlerim. Men sana karadan karan yerlerim, kalıptır uzakta nerede sen nerede. Men sana karadan karan yerlerim, kalıptır uzakta nerede sen nerede.
kemişe yatlap giderin ömrümün kunçusu nirdekenirine elmadam kemişe yatlap giderin ömrümün kunçusu nirdekenirine ömrümün kunçusu nirdekenirine Men söyleyim karayandaştan geceler ukmaman gözlerim yaştan boytonda yedidim kim pek söyleyimi aramadı doktor nirdesin nirde boytonda yedim kim pek söyleyimi aramadı doktor nirdesin nirde aramadı doktor nirdesin nirde Kenişe yatlap giderim ömrümün kunçusu nirdesin nirde elmadam kenişe yatlap giderim ömrümün kunçusu nirdesin nirde aşık men söyleyim nirdesin nirde aşık men söyleyim nirdesin nirde ömrümün kunçusu nirdesin nirde. Köp sağ olun Halipa, gepleşigimizde bir näçe gow-gow söýgü aýdymlaryny ýerine ýetirip berdiňiz. Tomoşaçylarymyzdan diňläp leze talanırlar diýip umyt edýän. Halipa, siziň eliňize bir açar berilse, siz özüňiz üçin haýsy gapyny açardyňyz? Näçe kapı var? Ay kän gapy. Kän kapı. Bagyt kapysyny açardım. Bagyt kapysy ýanky bir gelejegim gowy bolsun diýip. Geçmiş geçti, ol ýygyna gaýtmýar. Gelejegim gowy bolsun diýip bagyt kapysyny açardım. Men pikirimçe bilmedim, ýalňyşym bolsa. Herkimiň öz pikiri bar. Herkimiň öz pikiri bar. Men bagyt kapysyny açardım. Ol kapydan girip öz watanyma mundan amaňry hyzmat etmegi ýagşy dilek ederdim. Öz pergentlerimiň hem şu watana hyzmat edip şu watanyň ýen duýguny, nanyny ödäp ýaşasynlar diýip dilek ederdim. Ähli dost ýarlaryma, tanyş bilşlerime, şägirtlerime, goňşy bolamlaryma iň gowy ýagşy dilekler ederdim gelejegine. Çok sağ olun Halipa. Elmidama siziň bagtly, sagdyn, uzak ömrüňiz bolsun. Siziň bagtyarlygyňyz tomoşaçylary, dinleýijiler hem bagtly edýär. Elmidama bagtly bolun, bagtyar bolun, edil watanmyzyň toý bayramlaryndan çykyş edip, halkymyzyň söýgüsini gazanmak size ýene-de arzu edýär. Goý hemişe awraýyňyz belentde bolsun, hoş awadyňyzdan belentde ýaglasyn. Aýdan gelsin, siziň hem janyňyz sag bolsun. O ýaýlymyň ähli tomoşaçylary ýene bir gede gutlaýan watanymyzyň garaşdyrlyk bayramy bilen şu pursatdan peýdalanyp ýene bir gede gahrman arkadagymyzy, gahrman arkadagy ferdarmyzy, watanymyzyň göýerligini, watanymyzyň atydalygyny, şolar ýaly adamlaryň, insanlaryň gelejegi barada edýän aladalar üçin tüý süregimden güç kuwwat dilýär.
Yoluňyz ak, ýollaşyňyz hak bolsun. Bayramlar kutlu bolsun. Köp sağ olun Halipa, döröjçilik toparmyzyň çakylaryny kabul edip bugün getleşigimizde gatnaşdyňyz. Biziň bilen söhbetde şükür edeňiz. Size köp sağ bolsun aýdýar. Awraýyňyz elmidäň we belentde bolsun. Köp sağ bolun, bayramlaryňyz kutlu bolsun. Halipa, indi getleşigimiziň ahyryna da bir gowy söýüp aýdymly ýerine ýetirip beräýin. Başysyň. Yekeledim otyrum, gitar benim yollaşım, suratyna geredip, yeni atlayan derem, kaçın dolanıp keni görürümlerem, sen gittin, veyrana gally dünyam, gelecek bolsan, yapma bu şerin canı. Veyrana gally dünya, gelecek bolsan, yakma bu şerin canı. Gelersin deyip demledin sen gök çayı, oğlun nedip çay içtin, onun bormotu tayı. Gelecek bolsan, yatma bu şerin canı, sen gittin, veyrana gally dünya. Gelecek bolsan, yatma bu şerin canı, sen gittin, veyrana gally dünya. Gelecek bolsan, yapma bu şerin canı, gelecek bolsan, yapma bu şerin canı. Ucur sen, gurbat sen, güýçli sen örän. Teher sen, şäher sen, gaýtadan dörän. Ojak sen, ojor sen, otlar körän. Garaşdyk watanym, Türkmenistanım. Mehriban ýyleşir. Ene getleşigimizde berilen wagtym ahyrlap gelýär. Biz getleşigimiziň ahyryna garaşdyk bayram bilen gahrman arkadagly gahrman terdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Mehribanlar, berekden mehirli sözleri gysgan malin. Çünki sözde mehir güýç kuwat ba. Mehirli sözlerden gögünler ganatlanýar. Goý hemişe gögünüňiz ganatly, kalbyňyz rahat bolsun. Gahrman arkadagly gahrman terdarmyzyň janlar sag, ömürleri uzak bolsun. Mehriban tamaşaçylar, şeýle ýakymly köňül arzuwlaryny ýaýlam arkaly size ýollap, Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap häkimligi bilen bilelikde taýýarlan. Sunuga töperwaz aty getbeşigimiziň bu gözeki sany geçirip durýar. Hoş bolsuňyz.